Türkmenistan aviakompaniyasi Abu Dhabi uğruna goşmaça gatnawy ýola goýýar. 2026-njy ýylyň 4-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistan aviakompaniyasi Aşgabat Abu Dhabi Aşgabat ugru boýunça hepdede 2 gezek ýygyderli gatnawlary ýola goýýar. Häzirki hereket edýän tertibi goşmaça hökmüni her hepdede ýekşenbe güni täze gatnaw goşuldy. Tassyklanan tertibe laýyklykda T5827 belgili gatnaw Aşgabatdan saat 04:25-de uçýar we Abu Dhabi saat 05:55-de barýar. T5828 belgili izine gaýdyş gatnawy Abu Dhabi'den saat 07:25-de uçýar we Aşgabatda saat 09:55-de gonýar. Häzirki wagtda ana günleri saat 17:45-de amala aşyrylýan gatnaw üýtgewsiz galar. Bu ädim Aşgabaty halkara üs aşyr howa merkezine öwürmek strategiýasynyň möhüm bölegidir.